Näme üçin siz öz ykbalyňyzyň eýesi? Men kalbymyň kapitany, men ykbalymyň eýesi. William Henley, İngiliz şahyry. Henley, men kalbymyň kapitany, men ykbalymyň eýesi diýen öňdörjülükli setirlerini ýazanyna ol biziň ählimiziň, öz ykbalymyzyň eýelerdigimizi, hemde öz ýüreklerimiziň kapitanlardygymyzy aýtmak isleýän bolsa gerek. Sebäbi biziň öz pikirlerimizi erketmek ukypymyz bar. Ähtimal ol pikirleriň aňy magnitleşdirýändigini hemde biziň düşnüksiz bolan serişdeleriň kömegi bilen bu magnitin agalyk etýän pikirlerimiz bilen saglaşýan güýçleri, adamlary, durmuş ahwallaryny bize tarap dartýanlygyny aýtmak isleýänler. Belki de ol baýamyň hetdesinden gelmezimizden öňürti öz aňymyzy baýlygy ýokary derejede islemek bilen magnitleşdirmeliňizi, baýlyga tarap okkunly hereketimiz oňa eýe bolmak üçin kefiyetli meýilnamalary düzmäge mejbur ederlik derejede pikirimizi baýlyga sazlamalygymyzy aýtmak isleýänler. Ýöne filosof dälle şahyr bolan soň Henley bu beýik pikiri şahyrana görnüşde aýdypdyr. Öz setirlerini filosofiýa maksus derejede tesirlemegi bolsa biziň paýymyza goýupdyr. Şahyra goşulyp şu kitapda beýan edilen ýörelgeleriň, prinsipleriň öz ykdysady ykbalyna eýe bolmagyň syryny özüne jemleýändigini aýtmak bolar. Ykbalyňyzy özgörtip biljek ýörelgeler. Indi biz bu ýörelgeleriň birinjisini seretmäge taýýar. Dürs düşünjeliňize galyň-da, okaýan wagtyňyz ýatda saklaň. Bu ýörelgeler bir adamyň oýlap tapan zady däl. Olar köp kişiniň durmuşyna täsirini ýetirdi. Siz olary öz bähfidiňize peýdalanyp bilersiňiz. Muny şeýle etmegiň kyn zat däldigini görersiňiz. Bir döwür men Günwatar Virginia ştatyna, Salem kollejiňa uçurumlara derejeleriň goşulyşy münasibetli söz sözledim. Men inniki bölümde beýan edilen ýörelgäni, prinsipi juda aýdyn beýan etdim. Uçurumlaryň biri onu özüniň durmuş filosofiýasynyň bir bölegi edinipdir. Ol ýaş ýigit kongresmenlige ýetişip prezidentiň administrasiýasyna ähmiýetli adamlaryň biri bolupdyr. Ol maňa hat ýazyp, onda inniki bölümde beýan edilen ýörelgä, prinsipi özüniň berýän bahasyny anyk beýan edipdir. Onsoň men bu bölüme giriş ýokmyny onuň hatyny çap etmek kararyna geldim. Gadardan Napoleon. Kongresiň agzasy hökmündäki işim maňa erkekleriň we aýallaryň köp sanlysyna maksus bolan meseleler barady, aladalanmaga mümkinçilik berdi. Onsoň men münasip adamlaryň müňlerçesine peýdal bolup biljek maslahaty bermek üçin şu haty ýazýaryn. Men Selam kollejiini tamamlanymda siz uçurumlaryň öňünde söz sözlediňiz. Şol çykyşyňyzda siz meniň aňymda bir pikir şiňelediňiz. Ştatymyzyň ilatyna gulluk etmäge bolan mümkinçiligim üçin men şol pikire borçludyryn. Geljekde gazanyp biljek üstünliklerimiň ählisi üçinem, eger olara ýetmegi başarsam, şol pikire borçlu bolaryn. Hiç hili bilimi ýok diýen ýaly derejede bolsa-da, ýekeje dollary kömek edip biljek dostlary bolmasa-da, Henry Ford'un hayran galarjy belentlige göterilmegine kömek eden usuly juda aýdyn suratlandyryşyňyz edil dek düýün bolan zat ýaly meniň ýadymda. Entek siz çykyşyňyzy tamamlap ýetişmeýänkäňiz nähili päselçilikler ýeňip geçmeli hem bolsa, özümiň hem belent dereje ýetjekligim barada netijeye geldim. Şu ýyl hemde öňüňizdäki bir näçe ýylly ýaşlaryň öňlerçesi okuwlaryny tamamlarlar. Olaryň her biri meniň sizden alan gollawmy hemde oňlanma mätäç. Olar nerede sowulmalygyny, näme etmeliligini, durmuşda nämeden başlamalygyny bilmek isleýärler. Siz meni olara aýdyp bilersiňiz. Sebäbi eýýäm köp adamlaryň meselelerini çözmäge kömek etdiňiz. Biziň günlerimiziň Amerikasyna pikirlerini näde pula öwürmeliligini bilmek isleýän adamlar müňlerçe. Takir ýerden başlamagy borçly. Ýöne soň ýetkileriň öwründe bolup biljek adamlar hem müňlerçe. Olara kömek edip biljek kişi bar bolsa, ol sizsiňiz. Eger kitabyňyzy çap etseňiz,
Men onuň ilkinji nüskasyny size gol çekdirip almak islerdim. Ingo arzular bilen tüýs ýürekden Jennings Randolph. Hawa, şol çykyşdan 35 ýyl geçenden soň bakalavr derejelerini dakmak dabarasynda Salem Universitetine ýene-de çykyş etmek maňa nesip etdi. Şol gezek men Salem Universitetiniň hormatly edebiýat doktory boldum. Şu geçen ýyllaryň dowamynda men Jennings Randolphyň ýurduň iň bir öňde barjy aviakompaniýalarynyň biriniň ýollaşçysy, soňra bolsa hem hujjagly arator hem-de günwatar Virginiýadan senator bolşuna syn etdim. Adamyň göz öňüne getirmegi başarýan we onuň ynanýan ähli zady ýetip biljek zatlardyr.